Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 16 sentyabr, men ýene sizin bilen Murat Gurbanow. Men şu gepleşimde sizi 20 sentyabrdan 23 sentyabra çeýin Amerikadaky geçirijek protesta çağırjak bolýar. Şu protestiň esasy maksady Türkmenistandaky kanunlaryň bozulýanlygyny, adam hukuklaryň bozulýanlygyny bütün dünýäniň ünsüni çekip Türkmenistanyň prezidentine basyş edip şu bir düzgünçükleri saklamak için ediliyor. Amerika'da boljak protestin organizatorlarının birinin adı Leyla. Onun telefonunun numara +1 646 645 61. Yeni oluyor diyen Amerika'daki organizatorların, şu protestin organizatorlarının biri, onun adı Leyla, yaşlı. Onun telefon numara +1 646 645 61. Eger kim şu protestlara gatnaşjak bolsa, hökümet suratda şol gyýda ýankyjak edip protestlaryň hemme detallaryny bilersiňiz we şu protestda gatnaşanňyzda ýanky beýleki aktivistler bilen birleşip şu protesti geçirilersiňiz. Näme soragyňyz bolsa, şo soragy boýunça siz ine şu leýla bilen habarlaşyp bilersiňiz. Kimde kim Amerika'da protesta gatnaşyp bilmese, ol öz şäherine adinoşny piket edip öz protestini geçirip biler. 20'sinden 23'üne çeli ýanky 4 günüň içinde 1-nji günden başlap, sentýabryň 1-nji günden başlap öz protestini geçirip biler. Ol adinoşny protestiň esasy ýanky temalaryny men häzir aýdyp geçen, näme şol 20'sinden 23'üne çeli biz protest geçirmeli diýip siz maňa soraw berýärsiňiz. Men sizi düşündireyim. Halkara milli ýanky giňeşiň 48-nji sessiýasy, ONU-nyň 48-nji sessiýasy adam hukugyny gorumak boýunça şol 48-nji sessiýasy New Yorkda geçýär. Şol sessiýada esasy adam hukuklary nirde bozulýar, näme bozulýar, şu meseleleri seredip geçilýär. Biz şöyle hat ýazdyk. Ine şu hatyň esasyna egerde biz protestler burnap, ýanky hemme ýerde seslendirsek, onu Türkmenistanyň soragy prioritet tökmüne ýanky öňrek seredilýär beýlik soralardan we üns çekilýär. Onu Berdimuhammedowa we onuň hökümetine bir kanun hökmüne basyşlar edilýärdi. Bütün dünýä çekilen konwensiýalaryň esasyna ýanky şolardan soraw bolýar. Öňüm ONU adamlar, adam hukugyny gorayan komitetler Türkmenistanyň janydyp Raşid Merezowdan we Berdimuhammedowdan talap edýärler. Ýöne bular ýalan watan programmasynyň üstünden ine bizi gowalýarlar, ine biz argadnaşyk diýip bütün informasiýany ters aýdyp halky köşüşdirip halky ýatyrýarlar. Ine gelin ýene protestler gaýdyp gelelim. Heýdin. Şu protest 20'sinden 23'üne eger siz Amerikan bark bilmeseňiz, siz öz şäheriňizde isleýän ýurduň ýanky şäherine geçirilersiňiz. Adinoşny piket edilmezde eger size plakatdan schemalar gerek bolsa, ýa listovkalar gerek bolsa, bizim çağatymyza gelip bilersiňiz. O ýerde listovki DVT diýip çağatymyz bar. Açykça şu kanaly girip islendik listovkasyny alyp bilersiňiz. Mundan başga eger siz protesta bir wagtyňyz bolmasa, çykyp bilmeseňiz, onu siz video çykyşyňyzy ýazyp onu paylaşyp bilersiňiz. Ýa-da bizim kanalymyza ýerip biz onu bütün dünýäge ýaýarlar. Video çykyşyňyzda esasy boljak protestlaryň, ýani tezislaryny men size bereyim, temalaryny. Meselem, protestiň esas temalary. Näme hakynda siz protest edeniňizde aýdyp bilersiňiz. Birinji, Türkmenistandaky koronavirus epidemiýasynyň ilginç ýagdaýy boýunça. Bizim bir topar çykyşlarymyz boldy, bir topar beýle kapasitanyň çykyşlary boldy. Şo ýerden alındy, ine şu materialları aýdyp bilersiňiz. İkinci tema, Türkmenistan'ın şirketlerinin bir kanun yapılışı vardı. Türkmenistan'ın prezidentinin dil görkezmesi bilen Türkmenistan'ın şirketi bir kanun yapılıp yolları yankı Türkmenistan'ın içine evokasiya hökmüne öz grajdanlar gelmedi yapılışı. Yine şu bir konuttu.
Özbegistan'ın, Türkmenistan'da Türkmen raýatlary ýygyna gaýdanna goýurilmeli. Bul Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň düýünün bozulýanlygyny suwd edýär we Türkmenistan'da konstitusiýaň ýokdugyny suwd edýär. Egerde Türkmenistan'da konstitusiýa ýok bolsa, onda prezident wezipesi hem ýok. Ya prezident wezipesi diňe Türkmenistan'ın konstitusiýasynda berilen. Başga ýerde ýok. Diýmek şol işlemese, şöýledäki maddalar işlemese, onda Türkmenistan'ın konstitusiýasynda Türkmenistan prezidentiniň wezipesi hem bolmady bolýar. Ya konstitusiýa eýem işlenok, onu üns vermeliler bolýar. Onu bütün dünya konvensiyalarına göre Türkmenistan'ın içindeki yaşayıcılar hareket etmeli. O konvensiyona göre yani istendik Türkmenistan'ın raýaty istendik wagt uruş bolupdy, epidemiya bolupdy, onun tapawuty hiç şey yok. Öýüne, öýe çağrılýanyna, öýe döwletine serhetden istendik wagt geçip barmagyna hak bardyr. Prezident halka hyzmat etmeli adam ya da onun yani orunmasarları hiç iyili bir kanun ýagdaýda Türkmenistan'ın içine raýatlar giýmedi ýaly kanun ya karar ya da görkezme çıkarıp bilen ok. Dil görkezmedi wapşe çıkarıp bilen ok. Şoň üçin ine şu ýerde kanunyň bozulşuny siz beýan edýärsiňiz. Ilk soraw Türkmenistan'ın pasportlaryny çalışmagynyň bir kanun gadagyn edilişi. Ol ýene de Berdimuhammedowyň dil görkezmesi boýunça Türkmenistan'ın pasportlarynyň daşa ýurtda çalışmagynyň gadagyn edilişi. Şu ýerde bütün dünya konvensiýalary bozuldy. Şu ýerde Türkmenistan konstitusiýasynyň esas kanuny we migrasiýa kanunlary bozuldy. Biz onu aýdyp geçipdik. Siz şolary, şu videoları görüp, şöýden maddalar alıp aýdyp bilersiňiz. Indiki tema näme hakda siz öz kiçik protestiňizi aýdyp bilersiňiz. Allah ýazyp peýgamberiň Murat Düşemiň we beýlik aktivistleriň bir kanun tutsok edilişi we basylşy bardy. Muny biz bütün dünýäge ýaratmaly. Türkmenistan'ın hökümeti aktivistlerden korkup bir kanun ýagdaýda başka bir maddalar boýunça Jinayet kodeksleri boýunça bular jinayet çağırıp korkup türmeye basýarlar. Ine şu zatlar bütün diktator döwletlerde var. Benim şunu beyan etmeliler. Berdimuhammedowyň kimdigini, hakyky ýüzüni keşfini bütün dünya tanıtmalı. Inniki tema, yani protestin temaları Türkmenistan'ın prezidenti Berdimuhammedowyň Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň bozuşu barada aýtmaly. Mysal üçin ine Türkmenistan'ın prezidenti ine men çykyşym boldy şu bir günlükde özü Türkmenistan'ın prezident wezipesi bolup durka başga bir wezipe, yani halk maslahatynyň ya deputaty, agzasy ya da ýolbaşçy bolmana haky ýokdur. Ol konstitusiýanyň maddalaryny bozdy. Özü kabinet ministriniň vekili bolup halk giňeşiniň agzasy bolmana haky ýokdur. Onda da onun ýolbaşçy bolmana haky ýokdur. Ine şu ýaly Türkmenistan'ın konstitusiýasyna hasar etmen, hormat koyman, hemmetini bozup Türkmenistan'ın konstitusiýasy Türkmenistan'da işlen onu gözüňinden almalylar diýmek Türkmenistan'ın prezidentiniň wezipesi yok. Şul Türkmenistan'ın halkyna hyzmat etmeli adam, bandit kezzap, öz wezipesini demoralizowat etdi. O diýmek öz wezipesini ýanky ýitirdi. Şoň üçin biz onu prezident diýip hasap etmeliler, ya milli lider diýip düýünden hasap etmeliler. Ne şu temalar siz öz çykyşyňyzda aýdyp bilersiňiz. Ya da bizim protestimizde koşulup, eğer Amerika'da olsanız ya da Amerika'nın barıp bilyen olsanız şonu koşulup bilersiniz. 20'sinden başlap 23'üne çelli, yani birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün protestler geçiririz. Eğer siz Türkmenistan'da olsanız, onunla şu proteste koşulmanız sizin yani Türkmen halkını kömek edişiniz olur. İnni şu yankı aydın temalarımdan başka da tema açabilirsiniz. Türkmenistan'a kanunun bulunuşu, yankı Türkmenistan'a devletin, hükümetin kanunlarının bulunuşu, korrupsiya yine başka bir meseleler barda aytabilirsiniz. Çörüň ýokdugy, çörüň oçuklar, pulluň oçukları,
Yine şu mendeş yani problemalar aytıp bilerler. Bütün dünya cemiyeti neçe köp bilse, şonça şu problemalar çalt çözdüler. Yani Türkmenistan'ın prezidenti bu problemalar çözdüler. Ama batışa da edilemete, ol ünsün veren olattılar. Tebebi onun hem de gulyali, yine yollar yapık diyet. Yine garaşdırlyga öz maşgalatyny, yani Şwitsariýadan akdygyny, Fransadan gyýdyny we giýugny, Angliýadan gyýlaryny, çağlaryny Türkmenistany aýratyn samolyotlar ilktirip getirýär we ýene ýygyny akdýar. Ine ýollar ýapyk diýersiňiz. Ine Türkmenistanyna koronavirus epidemiýasy bar diýersiňiz. Ol bar bizim halkymyz üçin, bizim halkymyz alym üçin. Ýöne hakykatdan hem bolsa Türkmenistanyň prezidenti we onuň tohumuna hiç şeýle görkezmeler, kararlar, kanunlar işlemek. Şonuň üçin Berdimuhammedow Türkmenistanyň iň jenaýetçi adamy. Inni biz şu temany dowam edeli. Biz 30 ýyldan bäri Türkmenistanyň ýygyder kanunlarynyň bozuluşyny bütün dünýä ýaratmaly. Protestler Türkmenistanyň we Türkmenistanyň daşyna inni başlaýar. Protestler möhsüm alýar. Şonuň üçin biz indi hakykatdan hem diktator Berdimuhammedowa garşy güreşýänleri bütün dünýä görkezmeli. Ine siz maňa köplen soraw berýärdiňiz. Burada halkara gurumlar niýe edýär? Näme Türkmenistanyň ünsüren oklar diýenizde ine häzir bizim hakyky ýani wagtymyz geldi şu halkara gurumlara kanun esasında ýürütülüşdiren meýdançyda protest edip görkezmeli we şolary ýani Türkmen halkynyň şu Berdimuhammedowyň kanun bozuşyny ýani gollamaýany we oňa garşydygyny ine görkezmek wagtymyz geldi. Şoň üçin men siziň hemmeňize diýen protesta çykmaly, öz nägerligini bildirmeli, nägerdaçylygyny aýtmaly. Bolmasa biz halkara gurumlar bizi gollamaly. Hormatly watandaşlar. Diktatyň soňky wagty ýetip geldi. Özüňiz görüp durýarsyňyz, ýurt ýykylyp otýar. Berdimuhammedow ukypsa nälaç edeýin öz tohumyny dolandyrýar. Öz tohumuny muny düýünin hatap eden. Onu egerde öz tohumu muny hatap etmeýän bolsa, onu ol nähili Türkmenistanyň, Türkmen halkynyň milli lideri bolýar. Onu ol nähili bizim ýolbaşçymyz bolýar. Saýlanmadyk prezident bolup eýýän 14 ýyldan bäri Türkmenistany günni masgaralap we masgara derejesine ýetirdi. Inni biz Berdimuhammedowy wezipetinden aýryp Türkmenistan adatlyga we adalatlyga urgutmaly. Şoň üçin Berdimuhammedow gün bol, Türkmenistan diňe. Sag bolun.